Dostlar şu an problemi yaşadım. Bu men Akmaral, Türkmenistan'dan 5 aydan beri Günor Turnor Aziyan siyahat etken Kamboçya girişimde kâr meseleler yüze çıktı. Menden $500 alıp pul görkezmemi istediler. Men kartımda bolonduğunu ve karttan görkebileceğimi aytdım. Olar kabul etmedi ve yakında bankamatik olmadığı için Laos'un bir şehrine ıydıma gidip pul çekip olara görkezip sonunda vizam alıp bildim. Kamboçya vizam verdi. Yani Vizaga alanım için autobusum hem gitti. Giden autobusum şehre gidip gelme ve pul transferlerine cemi $73 pul yitirdim. Kamboçya girişim şeyle kıyınçılık bilen başladı. Evet yeri men gidecek şehrime autobusum galmandır. Geç bolan için men İlan satacak yettiyen zadına yokman kıyınçılık bilen gitmeli. internetim yok, feryadım dil bilem yok. Ervedi Kamboçya pulum da yok. Umutsuz yolla yörep barıyakam birden bir ses eşittim. Yes. Thank you. Kamera. Berde hiç kimin sözüne düşünmedim yöne dine pikir eden zadım beri özlerine hem kiçi hem bolsa meni ulaglarına sığdırıp almalarıdı. Thank you. Thank you so much. Çırak şehre geldim ve bir gelince Laos pululen tuvaltlerini git soradım yok dedi. Ay bolyala onunla galsın mıydım. Ol gelince hem yok şana da alplersin deyip bana tuğ verdi ve kaptalnak gelince hem tavuk ve su verdi. Katro adamlar kovamen gelirler şu an. Thank you so much. Sister, thank you so much. No, I go just try. Hey, I just go hitchhiking. Bye bye. It's okay. Bye. Akşama düşüp geliyor da yine bağırılacak. Siem Reap şehrine taraf autostopa başladım. Yönü yarım saatten son gün yaştı ve karanlık düştü. Yanıma bir motorlu oğlan geldi ve Amerika gidip bilmersin gatı hiç yolu zat dedi. Son yok ben yine bağırlak görecek denecek dedim. İngilizce bilen dostuna can etti ve beni gürleştirdi. Bu saatten son hiç berden maşinin geçmediğini ve 5 saat yol vardığını ayttılar. Berdak hostellerin men için gımmattığını näme bolsa bolsun yolu devam edecekdiğimi ayttım. Saattan son gitmenin hokluduğunu, bu yakında bir hostelin vardığını ve özünün pulunu tölecekdiğini ayttı. Satara. Evet. Thank you so much. Satara. Thank you so much. Bye bye. Thank you so much. Bye bye. Thank you so much. Vallahi bugün Ertesi irden Siem Reap'e taraf autostopa başladım. Başta 2 saniki çulova mindim, ondan soň bolsa gönüme Siem Reap'e gitýän bir traga wat geldim. Yolla Tayland ve Kamboçya düşünşmezlikleri sebäpli öýlerini taşlap gaýtmaly bolan adamlaryň galýan ýerini görkezdiler. we can go. You want to go? Yes. Yeah, 5 minutes. That's okay. Yes. Border gate, no problem. Yes, no problem. Security. Hmm? I mean, not safely. Safe, no safe. No, yeah. People sleep there. Yes, because we see. Şu atlan bir hil olyan çadırları, zatları görüyoruz. Ya şu an problemi yok diye yani da güvenli değil ya. Yeah. You go already? Not yet. No, first time go. Yeah. Şöyle çadırlar birden. Bu yer Kamboçya Tayland serhedindäki çakmışlıklar sebäpli öýlerini goýup gaýtmaly bolan adamlaryň wagtlaryny ýaşaýan ýerleri. 2025-nji ýylyň 18-24 iýul aralygynda bu sebäpde çakmışlıklar güýçlenip diňe Kamboçyada 80 000-dan gowrak adam öýünü taşlap gitmeli boldy. Emma bu diňe Kamboçya tarapyna değişli däl. 2 ýurt boýunça jemläp aýdanynda 200 000-dan gowrak adam öýlerinden aýryldy. Käbirleri ýene öýlerine dolandy. Käbirleri bolsa entek gaýdyp bilmedi. Man hộp ấy con. Còn bạn được với nhau nè. Hello. Đồ khả năng với bạn vào cái bài bò chọn một cái chọc sàn không thích chọn sàn.
Nokia nó. Tại miền nẹt tranh đá đá cái. Miền tranh đá đá. Nẹt tranh tay nẹt. Oh, Some people go back. go back. Yeah. Berdäki adamlaryň käbirleri ýene öýlerine dolandy. Käbirler bolsa entek gaýdyp bilmedi. Berden ýola çykdym we Oha. Birden çadırlar var. Wow. So many people. So many people, right? Yeah. Uzawken hani savaş yerinden yana adamlar öylerini taşlap şutayıp gelipdirler. Çağcıklar var. Burada satın alman gaydanma gahar mel götür. Birden çağcıklar var. Hello. Huh? Me? Yeah. Okay. Sorry. berde iki animatorlu geldi we kamerany öçürmegime aýtdylar. Soňundan biraz aňryp gidip birine jaň etdiler we ýygyna gaýdyp biziň bilen motorda geliň diýip bizi soraga etdiler. Bir saat soradylar, pasportym suraty çekdiler. Ondan soň ýanymdaky adamy surat aldylar, pasportyny aldylar, her ýerden suraty çekdiler. Soňam pozdylar, videolamy bolýa diýdim. Podayan problemi olsa diýdim. Ýaty gorkdum, soraga çekdiler problemi. Olar ýanymdaky adama problem olar men sebäpli diýip ýana soraga çekdiler, näme etdiň, näme işleýän, diňe gedýän fiýahat etdiň diýdim. Pasportymy gördüler, surat aldylar. Soňam pozdylar başda, soňam ýok, pozmasaňam bolýa, gidiber diýdiler we video çekmegime ruhsat berdiler. Çekdiler, soň dowam et diýdiler. They say I can take video. I'm so scared and because you some problem maybe so sorry. Başta gaty gorkdum, kynlyk bilen alan nizamy ýatyrarlar we ýurdum daşyna çykararlar öýdüp we başga döwletlere de gidende ýany deger öýdüp gorkdum ýöne olar ýurdumyzyň keyfini çykar video çekmäge dowam etdiler. Ve şu taýda adamlar nahar bişiripdirler. Kömek zatlary gelýär, ýalňyşmasam, maşinlar gelýär. Adamlaram garaşyp dur naharlara. Bye bye. Yürüme olay gazana tarttırlar. Dur adamlar sağa çıktılar. Berdäkilerin käbirlerem ýygyna gidipdir. Bäri hani kapydal, hani söwüşün bolýan ýerdäl, uzawragy. So, nếu cái số này có thể xây Phật quán hoặc là kia á, nhưng còn đa tranh ra ý tôi mà sống. Çağcıklara burada dalmak isteyen ya. This government or people, some people? Government. There also food? Yeah, Government? yeah, government. It's nice. Some from government, some from the people. Help. But Very nice. they put one place and allow government share. Loot. Bu adamlar var. Kime etkiler?
çağlara burada da almak isteyen sorry, can I buy something for children buy wear something cake? I don't know. Yeah. One to buy. Yes, I yes, think, this yeah. cake, some cake. Yeah. Yes. At my truck. There? Yeah. Okay. There, how many people in our now? How many people? Maybe we have 10,000. 10,000. Around. Wow. Ah, yes, total maybe. Yes. Berde çaklama bilen aýtdy, soň internetten gözledip görenimde çakmışyk sebäpli öýlerinden aýrylan Kamboçyalılaryň sany 80 000dan gowrakdygyny bildim. Emma bu çakmışyk diňe Kamboçya tarapyna degişli däl. Iki ýurt boýunça jemläp aýdanynda 200 000dan gowrak adam öýlerinden aýryldy. Bu ýerde ýaşaýanlaryň hekaýalary bir-birine meňzeýär. Partlama sesleri, gorkuy, howlukma çygynanan bir näçe zat, hem de ýyzda galan öýler, ekin meýdanlary, goňşular. Her iki tarapdaky maşgalalar öýlerini, iş ýerlerini we gündelik durmuşlaryny ýitirip, indi täze we howpsuz durmuşa dolanmak üçin garaşýarlar. Help car? Yes. What is this? Some people come back? Yeah, this one for help. Oh, I can upload it video YouTube or Yeah, you can. oh, okay. Berde kakacıklar satken ekenler. Şular vardı, 23 dolarım, buram kiplerim vardı, onu verecek. Yanımda. Yes. Hi. Buram kiplerim vardı, şuna da düşen olsa berdiydim. Görelim. Çağacıklar karıştı. Hello. Come. Şöyle iki tane var eken içinde benim aytım bundan koyacak dedim. Hani nerede çağa başına düşen olsa berdiydim. Çağcıklar geldi. Çağcıklar karıştı. Bilýän, Kamboçya giren wagtym kän pul ýetiripdim we onuň üçin gaharladym. Ýöne bu çağajyklaryň asla günäsi däldi. Olary biraz hem bolsa güldürmek istedim. Cho chạy nung mấy cái miếng bà đấy rồi bà. Çağajyklaryň şadyanlyklaryny, begenişlerini, gülen ýüzlerini görmek, ananyň şu wagtda çenini gören zatlarynyň içinde iň gowsudy.គាត់ចង់ចែកនំក្មេងៗបានទេគ្រូបាទ Dạ. Mà xưa này cô bà có chân chay nung mấy cái miếng bà con sao ra làm mặt nè Stơ ơi chồng ơi, stơ ơi, vào tí bạn nào đó.
Ok. Nè. Nè. Bây giờ toàn bán lá. Nhà cô xong cho chạy cũng được. Günörtü günler Azya yurtlarını gezmek için az miktarda pul bilen yola çıktım. Ve galan iki devleti seyahat etmem için galan pulumun azlığını biliyordum. Yana bu çağacıkları gördüm. Ve näme bolsa bolsun bu çağacıklar az hem bolsa baktı bolsunlar ve yüzlerinin gülmegini isledim. Bu menin için esas sattı. Pulu işlep yana da kazanıp bilerdim. Và đây. Okay now? Nào. All okay? Con. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Thank you. Çağalara kökü paylanıma aytdyrlar. Bu taksici ağa hem sen çağaları beğenirsin deyip menden pul almadı. Thank you so much. Bye bye. Thank you.